Şutada ýene bir sorag şu diýipdir, mazarda diýipdir, maramar daş goýmak diýipdir. Üstüne-de ekiz goýmak diýipdir. Mazarçylyk bardyr, gabrystana mermer daş goýup maramar diýerler. Mermer daş goýup üstüne surat goýmak, musulman dogan, surat goýmaklyga ýüzde-ýüz haramdyr diýýär. Surat sen öýünde goýmaga ejazat ýok. Nogta-da gabyrda. Bu zatyň äsem dogry. Onsoň göze ölüň ölüpdirmi hawa, şoňa bir alamat etmäne ejaza bar. Gadym gyzylalaň daşdyr bir zatdyr, şony eltip jaýdan tikýärsiň, eneň ataň kimligi belli bolýar. Bu bir maramar daş ýene bir zat edip, şuňa etjek harjyň gardaş, ber garyplara, muhtaçlara, şoň sogabyny şu ýatan ölüňe bagyş et kimde bolsa. Şonda bar peýda. Munda ýarym ülýär peýda ýok. Malyňy bihuda beren adam, malyňy israf eden adam, malyňy bar ahyn, ertir kyýamat güni muňa jogap bermeli bolar. Şonuň üçin zaten bu zatlar dogry däl ýaly.